Ondan edip alalım. Hani kolayrak berrak fişim. Ben şunu size eğer Suud'un oğlu Mehmet Hak'ta zadeli bir hikayede edip vereyim. Yalansa adam gelene öte uç olup gelyendir. Ertekler olsa dören son müdümülük galyandır. Onun nemi bağlılar. Başlayalım. Allah'ın uğrağı selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Mehmet sen oğlum sağlamazsa getiriyorsun. Ya o da at tut oğlum hani. Esselamu aleyküm Allah'ın. Ve aleykümselam. Hemme kurosuluk Şükür. mudur? Sağlaman getiriyorsun mu? Şükür Hudaya. Hay berekella. Tüveleme. Bir usta varını yeden işin kim olmaz. Sarı istediysen bir şeyle gayet tanımayan olmaz o. Tüveleme. Eline güller misin? Bunu yediversin diytene. Eğer nırkını alırsana, men diyene yerime kensin. Ne mal alaşman? Alaşarsın. İyi yerine kovsun sayladın sakkallar. Mehmetcan atını yerleyince yör ben sana çay vereyim. İyi yer atın sağrısına varlan yanır. Han yör sakallar. Yer vakali. Tüveleme. Meni kızıvrın var sarayısa. Teret ona teret. Atın idrine düştü töytti. Sakallar. Mehmetcan oğlunluktan ata ezberdir. Ay ezberini görünüp durun. Aynamat bakıyorum. Dünyadan öttü gidiverdi. Mehmet canım. Cahil sıkıptır tüveleme olun. Hiç yanından ayıran oklumun. Ay havada. Atı inen gövünü oğul kıydın üstüne. Oğul kıydın gövünü dağın dizin üstüne değilenme. Ha kaydıran ya. Kaka, al çay sani. Ben sana dağ otlarından o çay demlep verdim kaka. Gece kovu yatardım. Sağ ol oğlum. Men okuyum tutan ok. Sen bilen bir kağıt görünüm var oğlum. İnnemen Mehmetcan oğlum qarraptırın. Diyen ay kaka. Sözüm ölme. Bu zatları aytmak bana da ansattır öйтme. Bari ecen pakirin sandığını aç. Açan yerinde 3 tane un çök vardı. Getir şoları. Bor kaka.
Ne kaka? Mehmetcan. Tüvelem inni senem yigit çıkıptın. İnni senem öz baştak durmuşa baş koymağa. Durmuşa akıl yetirmäge, özüň tanamaga, tanatmaga, öýle işikli bolmaga wagt boldy oğlum. Elbetde, sen ykbalyň marada men alad etmeli. Ine, şulaň hersiniň içinde 100 tylla var. Sen şulary alla, oňuşy gadyma we çärekde garawuş satyn alyp gel. Bärden amat diýerlese bol. Belki işin şowla. Täzir bolsaň, ýurt gelersiň. Bolelinlikde ýaşarsın. Bolya kaka. Ona nämemesan ertirdan saz berenne Allah diýip ýol rawany bol. Bar oğlum, çaýyňy tut. Bor kaka. Bar oğlum, Allah yarın olsun. Sağa manit de, sağa maniyel. Allah işin uğrun etsin ne herine. Bolya kaka, sağ oturun. Hoş oğlum. Mehmetcan her bilen kakatynyň ak patasyny alyp ýol rawany boldy. Kakatynyň sargytlaryny ýeken kellesine aýlap, nämeden başlamaly hakda oýlanýardy. Şu oýlanmalar bilen Mehmetcan ýolly aty ýadata dinç berip, hem öňe dinç alyp, az ýörep, köp ýörep, ahiryn goňş şäher bolan Gadymabad şäheriniň derwedesinden ýerdi. Bazar günü bolan soň adamnyň uğru bazara dey. İlhanjak bolsa sen hem şoňa diýen nakla ýerip, Mehmetcan adamnyň ýerine düşürdi. Şuning aýryp däl bor, ýani kesteler bir hili bir. Tekiden ardy meden o. Şiýle berip, gatwudur Hindistanyň getirlen o. Ha şeýle däkini bolan getirýär. Ha, şuňa bolýar. O näçe diýär? Bermeýän. Walla bu diýen bahanyň 10 ýaşa berä. Hay, kiýle beredam. Bar 16 bor. Hay, bolýan. Ha. Ýeren dony. Ha näçe diýär? Berdik. Oy 70. Bulon näçeden? Olam 70. Al aňarky näçeden? Ol asyň. Gelin arkadaşlar kuyuda alsanız, kelle kuyuda, öyle bir şey yapalım. Artan, gelin. Esselamu aleyküm. Ha? Aleykümselam. Hormatly ýaşuly burç näçedenkä? Ha? Men 300 tyllalyk satyn almagy taýýar. Ve beýle alyjy üçin men arlan bermäge taýýar. Menne Hindistanyň elen iň ow haritler bar. Häzir men onu saňa görkezem. Häzir. Yok, boşku beyle okurun o. Hoşgul şeýle okol ýa. Boşku yat okuluyor. Sen dün tapapda bolmadın. Şoň üçin hem bilem o. Ýür gorlamyzy sorak görä. Yürü buraya. Sen ýaly alyjy üçin iň ow haritler bererin. Nire ýitirip bollaýar? Esselamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Gel ver. Başylymy öwrenmek üçin Ünis we aleykümselam. Esselamu aleyküm. Geçiberin. Ana yan kaýçym ýaly. Esselamu aleyküm. We aleykümselam. Geçäýin. Başylymy öwrenmek üçin erçellik gerekdir. Galyň akylly kitaplan gatyn açmaly bolursyňyz. Ine hormatly soplar. Biz ilm hakyna, ilmiň düýüne ýetmek hakyna başylymy öwrenmek barada köp gürümler etdik. Eýsem de bolsa diňe başylymy öwrenmek bilen çäklense bolarmy?
bu çılşırımlyk gazakly baş ilim bilen ýaşaýşam bile ýörýändir. Ýaşaýyş duýgudur. Güýçli duýgu bizi mukamlara, şygyryýete, şahiranalyga çagyrýar. Ine ýaňy şygyryýet hakyna ýene gaýtadan sorag berdim. Şahiranalyk Hudaýyň beren peşkeşidir. Akyllarlamyz, alymlamyz şygyr ýazmak bilen gyzyklanypdyrlar. Beýik hökümdarlamyz watany söýüp şygyr ýazypdyrlar. Şahir bolupdyrlar. Watana söýgü güýçli bolmalylar. Watany söýüp şahir bolmak bagtdylykdyr. Ine hormatly sowapular. Şuun keden gürrüňlemediň hemmesini ýatda saklamaňyz haýyş edýär. Öýle namazy bolup gelýär. Hemmeňiz gidiberin. Boş wagt. Ömrüňiz uzak bolsun, hormatly molla. Taňry ýalkasyn ýaşy git. Bize dendileňizi Allah Taala size ikes edip gaýdyp bersin. Hormatly molla. Siziň bulary öwredýän almaňyzyň nämedigini bilip bolarmy-ka? Tügeleme. Men bulary ýaşy git. Geljekde öz işlerini, döwlet işlerini oňat ýerine ýetirer ýaly başlymy öwredýän. Hormatly molla. Eger siz maňa da olary öwredýän almaňyzy öwredäýseňiz, onda men size töläbe biljek. Tügeleme. Alama höwesiň bardaga doýulýar ýaşy git. Ýöne şol höwesiň üstüne başarjyňlyk goşuldy. Erjellik goşuldy. Ana şonu men taňa başlymy öwredip bilerin. Men yüregim bilen ýapşaryn, hormatly molla. Ihlas etseň bolar. Başlymy öwrenmek üçin beýleklere ýyllar gerek bolsa, Mehmet başarjyňlygy, erjelligi bilen gaýsy wagtyň içinde bu çalışyrmy ilmiň ähli dürslerini ele aldy. Kakatynyň täjirçilik üçin beren pulunyň bir bölegini alma sarf edenden soň, Mehmet kakatynyň sargadyny berjay etmek üçin bazara barmagy ýüregine döwdi. Beýik Allah Taalaň adyndan salam bolsun. Gadyrdan kaka. Men özümiň diýerdigimi, janymyň sagdygyny habar berýän. Maňa tawşyran işiň biziň garaşýanymyzdan köp wagt talap etdi. Men ýene de bir näçe wagtdan seni gujoklap biljekdigimi anandyrasym gelýär. Ähli ogul söýgüsi bilen öz ogluňyz Mehmet
Ine ýaşuly hatda ýaldan aşylar. Taňryl kadın oğlum. Gelin sevda edin adamlar, gelin. Atları koyar. Hey, alcı, bäri gel bäri. Men sana şeýle gowy haritler çek koydum, sen bir yere gurunjun mu lan? Wah ýaşuly. Bu badarda güýmenlere zat kän eken. Sen nogry aýdýan, esasen jahiller üçin. Men sana şeýle gowy haritler beren, şeýle gowy haritler beren. Beýle haritler bu jele gaýda gören näl söz? Häzir. Ine, şulary gör. Yeni getirim mollay. Adamlaň dutaryň şirin owazyna maýyl bolşy görüp hayran galdy. Şirin mukam bilen adamlaň gowuny awlap bilsem, maňa başga zat gerek däl. Mehmet bir senedin inçe tarlaryny öwrenmegi ýüregine dowdy. Assalamu alaykum Bagşaga. Wa aleykum esselam ýagşy. Bagşaga. Maňa halipalyk edip dutar çalmagy öwretseňiz. Şu ýytylan tölemäge men razy. Ýagşy bir aňsat kepse däller. Berin tyllaňy soň ökülmeseň gor. Ya adaman, yaltanman, iriňsiz zähmet çeksen, iri çıkarlyk hazırda bolup geçersen ýigit. Ihlas bilen aglasan, sokur gözden ýaş çykar diýipdir körenlerimiz. Men razy. Karayağa. Arma buri. Var oğlum. Çalmagyň çylşyrmy tilsimlerini öwrenenden soň Mehmet täjesini öwrenip pul gazanmak üçin ýene-de bazara geldi. Ýöne giýjek aldy. Bu satýan täjer tapman soň lapy keç bolup bazaryň içine aýlanyp berdi. Indi näme orka?
Atıveş. Atından etmesine verin. Kadırdan. Berde näme bolýar? Kuşta oynayalar. Kuşt. Yigit. Kuş bir akıllarının oyunudur. Biderek. Al sana verin. Doğru işte. Hormat ustadım. Size şeyle okuyu veren Allah Teala yüzümün şükür. Egerde siz bana şu oyunu oynamaya uğradaysanız men size 100 tılla tölemeye tayar. Yigit. Eger de sen süpekin paykatlı oyunu öğrenmeye tayyar bolsaň, men sana bunu hüwes bilen öğrederim. Men tayar ustadım. Doğru aýdýan Laçyn. Kakam yüzüne ne edip teredersin? Ejem pakirden galan soňky 300 tıllanama küle sowurduk. O gada kerek be. Be. Ay şu yallar getire ol. Ya. Hazır etsin. Yeni getir. Yigirmi halta kuncal kıday. O ne mekanesi belli. Navada gitme. Navada. Götür hovsanı. Götür. Raşid, aletler tayin mi? Tayindir hatana. Onu ertiri uğrar. Bolur. Aleyküm Sağlık mı? Yiğitler de halık mı? Hey yiğitler, sağ nahar getirin ha. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hormatly kerwanbaşy. Menem ýanyňyzdan eleksiňizler. Men hemme aýdan da atlaňyzy ýerine ýetirerdim. Gel ondan sen ne yapın oraya? Hemme zady. Siz näme aýtsaňyz Nahar tayinlamalı vardı.
Bolya. Haritler gorumalı bolardyň. Bolya hoca. Malları seyretmeli borsun. Seyreder. Yük taşımalı borsun. Daşarın. Ner bolya, biz seni alıp gidýär. Her gün bir mis pul berýär. Razymy? Razy. Onda tayinlanyber. Ne, al. Hey yiğitler, kahar getirin ha. Hasan'ın kerveni gün aylanıp, ay aylanıp, ahırı komşu yurdun paytahtına sagaman barıp düştü. Təcirler ekiden haritlerin ulu peyda bilen sattılar. Öz yurtlarını sorulacak haritler satın aldılar. Öye gaýdaşyň bolsa, Hasan kerwenbaşy uzak ýol gyýsaltmak üçin näbelli bir ýola sokdy. Ve näbelli ýol kerweni bir gorruk goýun üstünden eltdi. Göçeli hostadın aytdyma şu koydu. Doğrayan hem diýerler Oho, Hasan kirolmasy. Hol gullan diýeni. Kallaly goýa. Ha bir kalla burada galyp çykaýatda ho. Aýdýanyň näme ho? Gurruk goýu o puraýsa näme? Orçun küýdedinim derek galmaz. Ýol beletdenim kerwendenem ho. Ömür mümkürlük edip geçtin ay valla. Allah'ına bir kulu gurruk goýa ho. Ne edýäňday? Oho, adamlar. Yüpüňiz beripdir de herine. Oy sallansın. Iň bolmanda şo taýdan bir küýde suw alyp çykar. Hey Mehmet, gel beri. Geley. Näme hojaýyn? Bar git de küýde bilen yüparyp gel ho. Bar, bolýan. Düğüne yettin mi? Suva mı? Hasan ağa! Ho! Berde suwa yok. Yönü köylü sandığa var. Sandık? İçi altın kızıllan dolu Hasan ağa. Ay berekallah! Sen şu sandığı var ha! Yıpçağı da dam! Biz onu onun son yukarı alıp çıkarız!
Hasan ağa, çek! Derhem becesini gördün mü? Kanun atıyor yok gerek. Hasan ağa, berdin nisat yok. Himmetini iyi verdim yok orayım. Hoca Mehmetcan nedir ya? Mehmetcan eline tutarır da tanıyor diye. Hani tutarın? Hani sen? Tutar getir beyik. Mehmetcan eline tutarır verelim. Hani yüpem getir. Allah! Mehmetcan inin! Al tutarını yürün ısmadiyarı tanıyor bakarı. Taşladık! Laçın! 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 Laçın!
Näme? Korkaydym. Korkunçurak öde. Sen kim orhun? Men ahalli egerçi sarayın oğlu. Adım Mehmet. Sen kakan diyecek partlardan korkmalı. Sen yankı zağını kılıp çalan sağladın, kontrol tabanı var. Men Söwdegerliň kerwany çekip gelýärdim. Ýolda suwumyz uturdy. Ondan şu guýda düşledik. Suwam gaýdyp meni guýa salladylar. Suwa ýok ekeni. Ýerin soň Ýöne sanlagyň bardygyny aýdamda ähli gymmat bahadaşlary ýokary iýerdip maňa buyruk berdiler. ýerin soň. Menem iýerdim. Ha. Soň näme boldy? Soňundanam özümi daş çykarmaly bolanna Hawa halipamdan galan şu gara dutary şuny. oklap çal dutarmy. İçin ısmasın deyip meni şu gurrukkuya taşladılar. Bu dünyada adaletın yokluğunu baştan düşündüm. Yani 2 yıllık balon neyine söz çıktı. Benemedir sevgili şu şebenin içinde ömrümün en çadırlarını benim geçirdim. Vakti bakil haram dağdaları diyene. Öl yağlamlarının öğren hataplaşar. Kovzi gel sen yağlandırmaslar. Şu bir yağlarını külpe küretler bir bana buyurduğunu ben sana borçlu. Maňa men atım laçynym gerek. Howwantan Ýöne näme ýöne? onu gaýtarmak sana başardarmy ha? O näget boldy? Ey, men başarmayan adam bu näme ha? Şu adam bildiğin ne de yandı. Ayrı oldu. Toboşaklarım, yayınlarım. Sözü optur. Tamam, ottur. Hocayın yanına garip uğraydık ne diye? Uğrar. Esselamu aleyküm Hasan ağa. Mehmet. Hormatlylar, men size rahatlyk dilek edýän. Bilen, Mehmet. Ayrıl laçynyň ýanyndan. Hasan ağa. Men guýda uklap kerwenden giýje galaypdyryn. Bu näme için? Ey sen bolup, sen hakmy öňünden alıp, öz etmedi işini bir de taşlap, gittin-le. Indiden meyle, hak peşlerini sana tölemedlige hakkım var. Doğru Doğrudan. Bağışlan. Siz näme buyursaňyz, men şonu ýerine ýetirmäge taýýar. Ýöne, hazinadanam öz paýmalaryny ümid edýän. Ana, sen atın Allah otalarık var. Demdiğinizin al, otur iyi iç. Bir ondan maslahatlaşır da sana tölemeli mi, tölemeli elini ondan aydar. Var, ötek. Bolýa Hasan ağa. Var, hot hadi düşler. Benim sonuna son. Hey Mehmet, berikkel. Näme Hasan ağa? Mehmet sen, ene sana hat. Sen öňüräk gitti, bizim öýümüz tap. Oğluma ayt, Ulluhan ammar taýynlasyn. Ulu, ana ondan şondan sana yetdik paýyn verir. Bolýa. Bar, Allah yarım. Var.
Bol ya Hasan ağa, hoş. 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 Dur laçın, dur. Şu yerde bir düşlüğe alalı. Beyik Allah Tagala'n adından öz oğullarına hersine ayrı-ayrılıkta salam olsun. Şu haty eltin men golumdur. O bizim baýlygymyzy almagy pikir edip bizim garşymyza erletlik etjek bolýar. Şonuň üçin dogul bardygy onu badawat öldürün. Sizin kakaňyz Hasan Kerwanbaşy. Şu haty erten kerwenimiň ýidijisi. Bir ýigit guýdan altyn, kümüş, gymmat bahaly daşlardan hazina tapdy. Hazina ýarsını maňa sowgat berdi. Şoň üçin mehman ýigit barar bolýan. Oň şanyna toý tutun, o edip garşy alyň. Kakaňyz Hasan Kerwanbaşy. Hormatly. Hasan Kerwanbaşyň öýüne nädip barmalyka? Sen dogry barýaň. Sen ho täzirlen ýaşaýan hatarına barıp şolardan tora. Savunun yarlan. Dıyda çökün. Acayip melikani Çökün uğramına dıyda. hemmene dıyda çökün. Ýoly boşadym diýen. Boşadym ýoly. Dıyda çökün. Çökün diýdi. Diýdi çökün.
O odonluğu, kemilliği, dörücüsü Allah şükrat. Bir peri kim? Bir sağıydı Melike. Sağımızın yıkıcığıydı. Hormat bey, Allah sizin ömrünüzü uzak etsin. Sağ olun. Hasan Kerun maşynyň öýüne nädip barmaly? Oň dukançy kısan oğlum bolmaly. Atlaryna da Bahram bilen Hasan diýerler. Ha. Hoğa pavara. Sağ ol. Kenem sağ ol. Awa. Ondan uyun düğününe hiç taat etmeyen yatan ekenler mi? Ya wala nanan zoga ya. Sanlı kulu mu? Ulu mu? Birin kitelen ulu mu? Bir iki serak var. Kirin, denem uly. Deme, ne açarak yaratık diye? Ay, hani 3 haltada ýygynalyk. 3 halta. Owo. Tutuş 3 halta. Ey, demay. Özüň dönül vakat sok jarlma. Ondan bar gitde dükana. Soňky döwürlerde sewdan başyňdan aýra wurdun. Kakan meläde derine samanlyk. Senin iş edip alıp baryan galan yok. Dine yatar yerinde iş buyurmak bilýän o. İş buyurma bana, düşünüp mi? İş buyurma. Keledan. Sen. İntegam minnet şu mihmandan çekey. Ay çek. Otur kıyırlamadı. Altın gümüş hakiki mi? Oğlum. Hilmi barla gördünüz mü? Elbette. Hey halayım! Eşittim eşitmedim diymen ho! Bizim gün ortada komşumuz Şiralı Han'ın oğlu Muzaffer dek ödüne kömülü yetken Zafer Şah'ın kıyıdı acayip Melike'nin çakırını kavul etti. Onun ehli yarışlarda utulli. Toy şert namazının şertlerine göre ol hayal etmeyen şekerden kovulup çıkarılmalıdır. Adamlar Muzaffer Bek'in maskaraçılığını görmek için hemmeniz köçe çıkın. Eşittim eşitmedim diymen ho. Aysanız lan. Bir niçik çakılık he? Keteki yurtli. Sen vaattan haberin yok. Şahzade Melike öz halkını zar çektiriye. Kim de kim kuş oynap onu uzsa şoňa durmuşa çıkacakdygyny aýtýa. At çapışıp aydım çıktı yenge. Onsoňam görgülü Zafer Şah onun bir vay tamasyny üzdü. Yüzlerce şah yigitler şehir terk edip mazlara vurup kaçıp gittiler. Huwa! İşine ters binip şehirden çıkıp giderler ama. İnne o öýlenje am taplar eýdemek. Olay. Bahram, Seyf Ali. Köşkü nädip barmaly? Köşkde näme işiň bar sen? Menem bagtym tinap görjek. Vay, irkilip oturmasana. Edil yüreğim yarıp barýada. Melike meni kovdy. Yarış nähili eşdi. Sen hemmesini bilýän. Yarış bolany. Ýigdiň haladynyň renki nähili? Sen şonu bir bilýänmi? Aýdany? Altın renkli. Altın renkli? Altın renkli. Onsudan şala adam otuğu altın kümüş ögüdüp gözüň amaşdyr ya. Gözü amaşan nerler saňa? Aýdym näme hakda de? Hey, hakda. Melike hiç kaçan, hiç vakt söýüp barada. Bir söýden bilme. Var gidiver. Ine göre Şapurcan. Kakan sen geljeğin için barmacığına muýmylla da fiýelen o. Ýöne sen gamlanma. Allah'a şükür. Sen yanında men. Ögeýejem ba.
Yeni ecen pahiran geri bolan olsa, men çağala ditmez. Vahşap Uğurcan, men meylim, seni göz gönü taht oturtma. İnşallah ham. Ey, vay ey. Melike. Yeri. Bol ya, men sana Melike'nin almana kömek edeyim. Ne görürsünüz yakın günlerde Melike at çapışığı da, aydım da, kış toyunu da asla gerek olmaz. Sebebi şehirde öğlenecek yiğit kalmadı. Ondan köşün kapısını kim kapsın? Eğer de Meylin başa varsa Melike öğrenmek kıvalar. Bilmek şey yani, ertirim öğrenme Melike. Gelmişim. Sen niyal hukuk gülen şahanın şahıydın diyeceğlerini bilmedeyeceksin he? Men Melike öýlenmäge geldim. Sen men bölkümü tutturma yiğit. Ya deden toy şertnamasının şertlerini unudur yani. Şeyle samsık mı? Sen wagt çekmede şaha habar ver. Akallan eger ustasi saraýyň ogly Mehmet geldi. Şah ýedi Melikeň ähli şertlerini kabul etmege taýýardy. Sen hey kuş diýle zady gördüňmi? Men ähli soraglar boýunça Zafar Şaha jogap bererim. A sen bolsa gadardan öýe işiň etsene. Bol. Sizin al hidretleriniz. Sizin gayrınız dünyaya inmenke, bizim şapurumuz öd oğlumuz yarı görüyordunuz. Melikecan dünyaya inenne, bizim durmuşumuzda üyüt gözük bir vaka oldu. Arman olan ikisinin embecesi, bir yılla merhum olaydılar. Yatan yerler yatmasın benimle imar bağlılığını versin. Yine hükümdar, sizi beyle gamgın yarıdı, ömrümde birinci gerek görüyen. Hükümdar, Allah sizi ömrünüzün ahirine çenli bir de hükümdar etsin. Yönüne azıcık yürünüzü beydip kıynamak ahiri. Sizin al hidretini. Aydı ver. Onlardan yigidi kuk vermeye bana ruhsat verin. Men size yalvarıp kahiş edýän. Yo, turun. Sizin al hedrediniz. Haýsydyr bir Herçin oğlu, sıpatın pişerdi. Güzel Melike'mi de süraççak oluyor. Sizin arkadaşınız, nehirlice Melike, şu yeni yoluk tüylü telpeğe münafik bolsa, köşün avraya kaçmaz mı? Elbette kaçar. Merkini verip ıyığına it salıp kovun onu. Elbette. Sen aydınlanıp meni kılıklanır ya. Yöne Melikecan näme diýdi? Şoň aýdanam. O ýerde bärik çağırın. Men oň bilen ýeke täkgürleşek. Men sana ören köp soraglar berdim. Senem hiç hili gorkusuz, ürksüz, mekirlik etmen. Men ähli soraglarıma jogap berdim. Sen bana yarayan yiğit. Şoň üçin men sen bilen pek yürekden gürleşdim. Elbette, Hudaý diýene Hudaý ýetirýändir. Emma ölümden öli. Hiç kime sıpma yok. Baýa da, garyba da, akıllara da. Menen tek ayetde diýerkem, taqdymy ýeke tak gyýdymyň münasip adamsyny oýup gidesim gelýär. Men agtyk söýesim gelýär, agtyk ulusda ýaşaýarlygym sebäpli. Ne men şalygymda, ne goňşalykda. Hiç bir yigit men Melike'min karşısına görüşe çıkıp yeňip bilmedi.
Hova mihmani. Yönü sen bizim toy däpdi surlamızdan habarsın la? Ha? Yönü sen özüňi sinajak bolup, özüňe artık baka berýän edäldin de herne. Ha? Yigit. Şeydi finak görünörün hemmesi. Bu tornoksuz baýlykdan çıda düşdiler. Men öz güýjüme inanýan hökümdar. Berekella. Sinan şu görmäge ruhsat ediň. Men hemmesini höwes bilen, ihlas bilen ýerine ýetirmäge taýýar. Goy Allah, seňeden arzu isleňi eşitdim. Häzir Melikejan bärik geler. Şoň bilen oturyp söz düşüber. Gelecekde adamın önüne kıyşertleri koymak gelişipti deyip kakamam halis yüreğime düştü. Güler yüzüňde meniň kalbim dolu söýgüýümden aýtjak zadym kän weli. Wah, söz gelmeýär dilimden. Sen kim? Men sen çaklyň kabul etdim. Şertiňi ayan et Melike. Cemaat, Şahidi Melike bilen Ahalli Mehmet'in atı ulağı verilecektir leho. At çapışık iki aylawdan varattır leho. Aha! Sen bagtyň getiräň mümkin. Awa, awa. Atyň üstüne Yıkay belki. belki uday. Hayır ama yürü düğünde var ya. Ey Udaycan! Yeteneğe şükür. Sen bu yedek beni yeke koymadın. Allah'ın buyruğunu oldun koy. Hani yürü sen gönüğünden gel, atın cadılanan yallı. Ay yok. Bir Türkmen atı. Ahaltek atı. Sen uttun yigit. Ay cemaat estin ho! İnniki yarış tad yarışıdır leho! दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का राग सुनो रे दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का राग सुनो रे
bol ey yigit. Yeňiş çynym tılýan. Ýöne bilip goýgyn sen. Bolarsyň masgara bar. Tekep birlige eyleyip telege terslik kılyan. Jedagol uzanna hiç kes onu saklamaz. Televizyonni özüni sinaga duçar eder. Arzu hasıl bolman yelin uğruna gider. आंसू की तरह निगाह से प्यार की ऊंचाई इश्क की गहराई पूछ लो हमारी आह से आसमां छू लिया रे प्यार का राग सुनो रे दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का राग सुनो रे इस हसीन चार पे हम न बैठे हार के साया बन के साथ हम चले आज मेरे संग तो गूंजे दिल की आरज़ू उससे मेरी आँख जब मिले जाने क्या कर दिया रे प्यार का राग सुनो रे दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का राग सुनो रे Ay cemaat inni kinovat aharli Mehmet'in kıdırlıho. Kimem bolsaň unutma. Eneň seni dograny çağa wagtyň oň saňa ak süýdüni berenni. Kara başyň gammasyp ejir çeken pursatyň suwsuz galan balykdy. Sen taşynda urnunny unutma. Şirin canın ömrüňe bagş edenni yol görkezýän ýyldızdy. Sen bagtyňa doglandy. Bestir köňlüm kültürli ömür tanapanynny ýejer çekýän men munna zannana bendi kibi jebiriňden azat eyle kän çekdirdiň sütemi gözümden ýaş aktyryp ninni horlama meni. Ay dönümden demin çekmedim. Sen bu kurolun jadylanan ýaly. Ay yok. Bir Türkmenin milli saat kuralı dutar. Ne eýleýdi? Dutar? Onna şeýle. Buyuryan. Ehliňip eşdim kuş doýnuny.
Dine iki çay oynar. Yine Melika hanım şuna at bilen kuş diyeler. Şan kokmasınlar. Goýsy sen öz şaň gory. Dur Melika hanım onu göçten utulardın. Maňa öwredetçe sen kim bolupsyň? Onu perdi bilen kuş Melika hanım utuldun. Dönükler. Bak, duydum, Melikecan. Benim Melikemdi halat etmeli. Ne etmeliyim mi? Öğrenim katı oğul yer. Duydum, Melikecan. Cın. Bak, yigit, men o köp bagtary garaşdym. Dinleýänim, boyna gel. Cın. Men boyun almalıyım. Men utuldum. Men yerin yüzünü en acayip söýýän gaýdym ýetirdim. Men diýenden başga laplar esdim. En Melikany ähli yarışlarda utupdum. Yönü, Wezirin ayali Zanozi Zafar Şan köşkününe peýda boldy. O Melike bile bir zatlar apşyrdaşdy. O Melike, sen toýdanyň, men ýeketek haýyşymy ýerine ýetirmäge taýarmy diýdi. Men taýar diýdim. Onu köşkün aldynaky boz ýatan ýere bag et diýdi. Muny öňden argy edýädim diýdi. Men taňa bir gece gün pul ýüze berýän idi. İçi garganan. Ine şu ýerde men Melikeň haýyşyny ýerine ýetirip bilmedim. Men utuldum. Jım. Maňa mähirlan obama akal etmäge kömek et. Men bu maskaraçylyga çyda bilmen. Men elimi galgadyp goýbersem, şu boşlukdaky hemme ýerden bağlar gömge bolsa. Näme üçin sen menden ýeke gözlegem ýenmek haýyş edem aga? Kakam maňa uny ödüň uwy. Erkek kişi ödetjek işlerini ödü başarmalydyr diýädi. Sen aýtsaň aýtdyň. Inni Melike näme aýdarka? Men nirede? He, inni ähli zatlar dogry çykdy. Wezir Zanozy şapordagyn bu işler alar gokyň işdiýerler çyn ekenne. Teýgi pek bolmaly. Haýtam çykdyr jagat. Sen ağaran saýgar bilen ha. Sere. Men bu ýigit üçin hemme adet biljek. Ýönüm bu maňa muhat beren ama. O sen üçin hemme adet öýletmekdir. Endi bolsa men sen näme isleýän biletim gelýär. Ýörü şunuň aýt. Eger häzir sen öz toy meýilini tasdiklasaň, ta miras düşer bolar ýaly. Men öz radyligim bilen. Hemem gyýdym Melika radylygy bilen. Men seni gyýdym Melikejana öýlendirjek. Öýlendirjek diýär. Hökümdar. Men häzir Melike bilen toy tutmagy radyçylygym berip biljek däl. Ya tüýüş bolaydy. Dursana. Vay, gyýdym Melikejan. Durun. Dursaňyz lan. Men razy. Ýöne men Kakamyň ak patasyny alasyn belýär hökümdar. Baştan şey diýim ele.
Kaka? Mehmetcan, oğlum. Esselamu aleyküm hormatlıyım. Ve aleykümselam. Çakım çak bolsa siz şu öyün hocayını olmalı. Amen oğlum olsa sizin mihmanınız. Aysanız lan hormatlıyım, men oğlum sizin göğünüzde adınızda degayene derler de yerine. Sakallar, nemi? Aysanız lan, men? Milede. O beni tanamam. Men Şadaferi. Bir de men köşküm. Bu olsa men yeke takkıydım. Melike Can. Sen oğlum olsa hormatlı, akıllı mihman. Sen akpatan alma için men kıydım bilen yani toyun toktattı. Men oğlumun saylanı bilen radyolaşyan. Edepli, ikramlı maşgalanı öz ocağıma şahatlık bilen kabul ediyen. Üren oğul. Gelinimin ayağı düşsün. Yeni kadırdan koy sen oğlum ilki bilen tahtta oturup gördün. Olmama halal yarıştan münasip bollu. Kıydım Melikam olsa bana miras düşer artık verir. Koy şeyle olsun. Bir zarçıları dünyanın sağır tarafına uğradım. Bahtiyar Melika'nın hemen Mehmet'in toy davarasını koy dünya zar etsinler. Men tavilimdakiler. Padişahın mihmanları için toya tayarlık görsünler. Koy her bir rayet bizim toy şahatlığında şahatlansın. Sakallar, yaşları ikçak koyayalım. Biz sizden bulan gurun yetik ya Allah. Yor. Men sana şeyilge akım orkudu. Yerim. Mehmetcan bilen Şagir Meliken toyu 40 gece günlük devam etti. Şadada Mehmet bilen Şagir Melike. Çivin çözmek için hemme barmaklarını bile tutmağın gereği yok. Zım, sen ne fikir ediyorsun? Beyleklerim ödeden işler için almıtlarını almağa vakt bolum kadiyem. Vakt bollu cenab. Mehmetcan. Günahım bağışlar Mehmetcan. Men sizin günahınızı geçip bilecek değil. Sebebi sizin her birinizin aydan sözünüz yalan. Men bu zatlara özüm şayet boldum. Cın, sen bana hazina eyeçilik etmeye ruhsat beriyen. Ruhsat beriyen. Tapılan sandıktaki hazinani şehir kaznasına tavşırın da ilat arasında paylan. Buları olsa kuyuları arasalamak için işe çekin. Bizim padişahlığımıza gelen ilçiler yollu arası kuyudan su içsinler. Ekidin buları. He. Bizim günahımız ötün. Sen mi sedeceğiz? Odun, tankille olmadı ki bir bağır. Boş olun. Buları boş yerlerimizi tavşırsak adaletli olur deyip fikir ediyen. Doğrusu bağları gülletmek için dilin bilen işlemen, elin bilen işlemeli. Elimiz bilen işler. Sen karşıda gerek. Akidin buları. İnni men
öz dostumun hizmetlari üçin serpay yapacak. Men sen üçün näme edip bilerin? Aydım ayt. Dinleyeceğin aydın bolsun. Sen näme meni undaydыңmy? Men sana islesen asmana yıllardan boynuna moncuk edip takayın. Men sen laçınыңda gezim edip görmege arzu edýän. Elbette sizin hemmäňiz bu balky köýe gatnaşansyňar. Men bolsa bu jarly kitaby öz ýerine goýaýyn. Bu täsin kitaby ata-babalaňyza okandy. Geljekde oğulluğunuz, ağtıklaňyz, olaň oğullarym okarlar. Ýaşasyk dostlar. Köp bilen geçmege bilen jariň asarynyň öz eliňizdeligine düşünürsiňiz. Dostum sever yaradırmış yolumda, Dingesin fikrimde, oyumda, Kara göz galam gaşım, ardılı bağıt kuşum, Ak yar uğrumda öllerimden yaşım, ardılı bağıt kuşum, ak yar orumdum öllerimden yaşım. Yaksam düşümdesin, dursam kuşumdasin, Urşavalaydım ömrümün yaşayışım sen. Yatsam düşümdesin, dursam kuşumdasin, aşkın dünyasında ardulap seni, aşık ola geldim ey peri, duygularımın bari, yüreğimin hıyali, yaksam